köňüller weýran. Diýdim ýüzi tabana, diýdi Meňdär meňlihan. Diýdim goýduň armana, diýdi köňüller weýran. diýdim öleremimdi, diýdi Galar sen aman. diýdim ok kirpikleriň, diýdi Gaşlarym keman. diýdim ki puşaş giymiş, diýdi Doni zerefşan. diýdim ýüzde hallar var, diýdi Roýda güller hey. diýdim gumru zamanlar, diýdi Şähdi diller hey. diýdim gel sen habarlaş, diýdi Biler iyiller hey. diýdim o ne serwudyr, diýdi İnçe biller hey. diýdim taus ne kaýdan, diýdi Jaýy Hindistan. diýdim giýjen garanky, diýdi Uquda ayım. diýdim kimler ýasawul, diýdi Kirpigim ýaýym. diýdim kaýda meskeniň, diýdi La mekan jaýym. diýdim zerefşan erer, diýdi Köwserdir çaýym. diýdim ondan ber maňa, diýdi İstermiş bijan. diýdim bu ne tütünnür, diýdi ki Garamarlar. diýdim gorkoram ondan, diýdi İlu günzarlar. diýdim sözüň aslany, diýdi Sorar, duyorlar. diýdim sara paş etdiň, diýdi 60 ayyarlar. diýdim ölüm bar sana, diýdi Sana hem perman. diýdim ey magtym guly, diýdi Gözler yaş bolur. diýdim ol ne oglanlar, diýdi Size baş bolur. diýdim ýakynlar käbe, diýdi Köne daş bolur. diýdim ýagşy zamanlar, diýdi Bu hem düş bolur. diýdim imdi gidermen, diýdi Gitsem baraman.